Bugünkü sapağımız fizikadan Newton'un kanunlarının üstüne dur geçeriz. Sonra şolarla bağlanışlı misallar işlep korkutar size. Yani Newton'un birinci kanunu näme diýär? Islendik cisim daşyndan täsir bolmadyk halatynda dynçlykdadyr ýa-da durnukly hereketdedir. Indi şu kesitlemäni açyk görkezýän size. Aýdaly şu cisim bir cisim diýeli, bir gutu bolsun. Şeýle partaň üstünde duran bir gutu bolsun. Şeýle etip çyzaýyn. Indi şu cisime daşyndan täsir bolmadyk halatynda. Şu daşyndan täsir bolmadyk näme diýmek? Şunun üstünde durup geçerim ilkinji nokta. Daşyndan hiç ýeli güç ýok. Tebrik güçler barmy? Daşyndan güç ýok. Tebrik güçler näme bolýar? Ýagny şunun ýerin dartylma kanunyna göre aşağı yerin dartılma güç F dip belirlesek ve şu partanyň şuna garşylyk görkezýän gücü. Yani şu parta şunu götürüp dur. Yani eğer şunu parta däle bir özüňiz eliňiz bilen götürüp duran bolsaňyz, onu hukman şoň agramyny duýardyňyz. Özüňiz götürüp duran bolsaňyz duýardyňyz. Yani şonu bärde parta götürýär. Garaz yerin dartılma gücü ve onun karşılıklayan parti tarafından hem onun karşılıklayan bir güç. F prime deyin. Yani onun karşılıklayan bir güç var. Aydalı şu güç 10 Newton olsa bu güç minus 10 Newton olur. Sebäbinde 10 Newton bir ýokary bir aşağı bolan üçin biriniň alamaty balyjydyr, biriniň katryçatyr bolýar. Yani 10'dan 10 aýyrsagam netijede 0. Yani diýmek daşyndan täsir bolmadyk halatynda dynçlykda. Yani dynçlykda diýmek näme? Jemi güç noladyň we hereketsiz ýagdaýda. Ýa-da durnukly hereketde. Şu näme diýmek? Durnukly hereketde diýmek, muny ikinji kanunyny görüňize has bolup düşünürsiňiz. Yani men şu taýda ýene-de näme dedim görkezýän durnukly hereketdedir. Yani bu näme diýmek? Eger bir cisim hereket edip gelýän bolsa, eger şoňa sürtünme bolmasa, sürtünme güýçi täsir etmese, şu cisim durnukly mudam hereket eder diýen manyda, ýagny tükenkiseçeni. Bu näme diýmek? Aýdaly bir daş, togluk daşy ýerde şonu tigirlesek, aýdaly 20 metr daşlyga gitsin. Şu çägede ondan azyrak gider. Çägelerde has azyrak gider. Sebäbi çägenin sürtünmesi güçlü. 10 metr diýeli çägelerde. Şu buzly ýerde, buz ýa-da ondan beter hem typançak ýerde bu köprak gider 30 metr. Yani şu buzyň hem sürtünmesi bar 30 metr gider. Şu daş bölegi taýyp. Bize bu näme diýjek bolýar? Birinji kanunda eger şu sürtünme gücü bolmasa yer ýüzünde elbetde sürtünme güçsiz zat tebigi ýagdaýda ýok diýelim. Yani sürtünme bolmasa şu soň syzaçenli tükenkiseçen hereket etmeden dowam eder diýär. Yani durnukly hereketde. Durnukly hereket näme diýmek? Durnukly hereket aýdaly tezligiň birinji tezligimiz 5 metr sekund bolsa, şu bir saatdan soň hereketinden soň ýene-de şoň tezligi 5 metr sekund. 5 metr paýlanan sekundda. Ýagny tezlik ütkemeýär. Başgaça tezlik ütkemese bizim tezlenmemiz 0 bolýar. Indi tezlenme 0 bolsa da güç 0 bolýar. O barada Newton'un ikinji kanuny düşündirýär. Yani daşyndan täsir bolmadyk ýagdaý diýdigi, jemi güýjümüz bizim 0 diýdigi. Jemi güýjümüz 0. Berde de tezlenme yani güýçdendir massa köpeldilen tezlenme. Tezlenme 0 bolsa güýjem 0 bolýar. Buna häzir ikinji kanunda has bolup düşünürüz. Newton'un ikinji kanuny näme diýär?
Yönükeci formula Newton'un ikinci kanunu. Yani güç massa bilen tiylenme bağlıdır diýer. Bolly. Şoň bilen gutar Newton'un ikinci kanunu. Yani bir cismiň massasy uly ýa-da kiçiligine garamazdan eger şoň tiylenmesi nol bolsa, şu cismiň güýji nol. Onu häzir misallar bilen işläp görkezeriz. Indi ýöňüşdaýda bir zady berip berilen tiylenme, tiylik ikisi deň däldir. Onuň tapawudyny men fizikada başdaki temalarda düşündirip geçipdim. Newton'un 3-nji kanuny näme diýär? Eger bir cismi beýle bir cisim, eger bir cisim şutaýda cisim beýle bir cismi harp bolmaly. Bir güýç bilen täsir etse, edil şol ullukda güýç bilen beýle cisim hem şoňa täsir eder. Bu näme diýdi? Şeýle diýwar gözüňize getirin. Eger şu diýwary biz elimiz bilen uraýan ýagdaýymyzda strelka bilen görkezden diýwar hem bize edil şol ullukda bize garşylyk görkezýär. Yani şeýle bir urgu bolsa, edil şol ullukda garşylyk görkezýär. Yani islendik bir hereketiň garşylygy bar diýdik bu cisim tarapyndan hereketin urguýynyň güýç urgusynyň diýeli garşylygy bar. Newton'un 3-nji kanuny şundan ibaret. Inglizçede buna başgaça action reaction hem diýler. Yani action bolsa ona garşylyk reaction bar. Indi misallar işläp görkezenden has düşünükli olar ýaly. Şutaýda siz üçin misal taýynladym. Misal, awtolog durnukly tezlik bilen hereket edip barýar diýeli. Onda awtologa täsir edýän A soragda jemi täsir edýän güç näçeden? A'ny hasaplayalım. B'de ulagda tezlenme näçeden? İlk soraga geçelim. C'de eger awtologa 1008 Newton sürtünme güýçi täsir etse, onda awtolog motorunyň ulagy sarp edýän güýjüniň ullugy nämäden bolmaly? Indi awtolog durnukly tezlik bilen hereket edip barýar diýeli. Durnukly tezlik näme diýmek? Şunu men çyzaýyn. Durnukly tezlik diýdigi bizim tezlenmämiz nola deň diýdigi. Yani durnukly tezlik v başda 5 metr sekund bolsa, bir saatdan soň 5 bolar. Bizim tezlenmämiziň formulasyna görä A diýip belläýärdik. Tezlik soňky aýyrmak tezlik başdaky paýlananan wagt. Yani başdaky soňky 5 bolsa 5-den 5 aýyrsak 0, 0 näçe bolsa 0 bolar. Yani tezlenmämiz 0. Onda tezlenmämiz 0 bolsa jemi täsir edýän güýç hem 0 bolar. A-da näme diýjek bolýar? A. Deňdir bizim Newton'un ikinci kanunyna görä formulamız force deňdir mass acceleration diýilýär. Yani güýç deňdir massa köpürlilen tezlenme. Eger şutaýda tezlenmämiz 0 bolsa, massanyň näçe bolanyň ähmiýeti ýok. Bizim jemi güýjümiz hem 0 bolar. Onda men birinji jogaby deňdir 0 diýip belläýän. Ulagdaky tezlenme näçe? Muny ýa hasapladyk. Bu da 0. Üçüncü, eger awtologa 1008 Newton sürtünme güýçi täsir etse, yani şeýle awtolog şuna garşylyklaýan ýeriň sürtünme güýçi bar. Şu yer saklaýar şunu 1008 Newton bilen sürtünme bolsa, onda awtolog motorunyň ulagy sarp edýän güýçüniň ullugy näme bolmaly? Indi 1008 Newton bolsa, bu Newton'un 3-nji kanunyny bolşýaly awtolog şoňa garşylyk berer. 1008 sürtünme etse, awtolog şoňa 1008 Newton güýç bilen garşylyk berer. Birinji sol. İkinji solda bizim jemi güýjümiz, ýagny F jemi diýip ýazsak, şu nola deň. Şu nola deň bolmasy üçin, yani birinji başda nola deň. Deň bolmasy üçin 1008 Newton sürtünme bolsa, sürtünme kvalajytyl bolsa, şu 1008'den 1800 aýyrsak deňdir 0 bolar. Indi aýyrmak, goşmak bärde näme many berýär?
qoşmak, eger şu 1800 bir tarapy bolsa, şonuň ters tarapy diýmek şu aýyrmak 1800 bärdak aýyrmak, şonuň ters tarapy diýmek. Birinci misalymyz şundan ibaret. İkinci misaly geçelim. 10 kilogram ağram bolan duran bir cisme 100 Newton jemi güýç bilen itilýär. Onu cismiň tezligine hasaplan. B. 8 sekunddan soňra cismiň tezligi näçe bolar? C. Cismiň tezligi näçe wagtdan soň 400 metr sekundda barabar bolar. Şimdi A-da näme diýär? Cismiň tezlenmesini hasapla. Nähil hasaplayas tezlenmesini? Şu formulamız bilen güç dendir massa köpürt bilen tezlenme. Gücümüz näçe dendir? 100 Newton. Massamız näçe? 10 kilogram. Okuşular şu taýda bir zady belläň, ýagny massany biz kilogramda, gücü Newtonda almalydyr. Ölçek birlikleri. Köpürtýärsem tezlenme. Oly 10'u näçe köpürtsek 100 bolar? Tezlenmemiz diýmek 10. Tezlenmemizin ölçegi birligi metr paýlanan sekund kvadrat. A-da jogabymyz 10 boldy. B näme diýär? 8 sekunddan soňra cismiň tezligi näçe bolar? Tezlik tezlenme başga zatlardır. Ýagny tezlenmemizin formulasy A deňdir. Tezlik soňky aýyrmak tezlik başdaky paýlanan wagt. Indi wagtymyz belli, 8 sekund. Soňky tezligimiz belli däl. Soňky biziň başdaky tezligimiz näçedi? Näme pikir edýäňiz? Başdaky tezligimiz elbetde 0. Ýagny duran cisme diýip belläpdik. Başda cismimiz duran bolsa, şoň tezligi näçedir? Elbetde 0 edir. Onda men şu taýda aýyrmak 0 diýär. Ýazmasam bolýar, ýagny sen taýda 0 aýyrsaň ýene şo sanyň özi. Demdir. Tezlenmeni biz hasapladyk, A çykardyk. A'da başdan 10 çykardyk diýelim. Ýagny şu taýda soňky tezlikden 0 aýyrsak, soňky tezligiň özi bolar. Bärden hem aşagynda bir wagt diýsek, şeýle atanyp köpeltsek, bir köpeltmek soňky tezligiň özi, soňky tezligiň özüne barabar. 8 köpeltmek 10 80 metr paýlanan sekund tezligiň ölçegi bolar. Indi C'de näme diýär? Cismiň tezligi näçe wagtdan soň 400 metr sekunda barabar bolar. Indi biz soňky tezlik berilen, şu taýda soňky tezligimiz 400 diýip belläli. Başdaky tezligimiz 0 bölmek. Men şu taýda şunu ýazdym, şo olur zat. Şu formulan soňky tezlik aýyrmak başdaky tezlik paýlanan t wagt. Wagty biz bilemiz t. Şonu soraýar öýle dendirim. Bizim tezlenmemiz 10. Boldy. 400 aýyrmak 0 bölmek t dendir 10. Ýagny 400'ü näçe bölsek 10 bolar? T'miz 40 sekund bolar. C'mizden şundan ibaret. Indi şu misaly işlerim. Duran. Ýene de men şu duranyň aşagynça diýen duran bir cism näme diýmek? Başdaky tezligi şoň 0 diýmek. Duran 20 kilogramlyk cisme 400 Newton güç täsir etdirilýär. Onuň garşysyna 300 Newton sırtynma güýji täsir edýän bolsa, onu jemi horizontal güýç hasaplan. B cismiň tezlenmesini hasaplan. C 12 sekundda cism näçe uzaýmagy geçer. Şeýle soralarda näme etmeli? Ýagny üns bilen soragy düşünmeli ikinji nowatda. 20 kilogramlyk şeýle cismimiz bar. Başda şu cismimiz aýtaly dur. 20 kilogram. Şu taýda ýagny 20 kilogram. 20. Cisme 400 Newton güç täsir etdirilýär. 400 Newton güç bilen çekilýär diýip gözüňize getirin. 400 Newton bilen çekilýär. Onuň garşysyna 300 Newton sırtynma güýji täsir edýär. Çekýär. Sırtynma güýji 300 Newton diýip alaly.
Şimdi 400 sağa 300 ile çekler. Cismin horizontal gücünü hesaplan. Güç eğer bir 400 çekse F cemi diyeli. İngilizce buna force net diyorlar. Biz F cemi deyip hesaplayalı. Yani 400 metre sağa çekse 400 Newton sağa 300 Newton çekse yani şunu 400'ün keyin biz parazitil deyip alsak şunu onu atricitil deyip almalı. Yani bu taraflar ortada arasında 400'ün ayrıyası 300'ü dendir 100 Newton var yani. Plus berde plus 100 Newton bir daha berk berilen fizikada yanlış tarifleyeyim dendir plus 100 Newton oluyor. 100 Newton ne demek? Şun plus'u taraf korkadandır. Sağından ötürü. Eğer biz şuna plus taraf diyemesak, buna minus diyemesak, onda minus çıkardı. Minus berde minus anlatmayar. Sağ ya da çep taraf anlatıyor. Bunun üstünde yine dört geçer fizikada. Bunlar vektör ve skalar uluklar diyen tema giriyor. Onun üstünde son ayrıtım tema ederiz. Yani garaz şurada 100 Newton'dan sağa çekiliyor. Onu biz EM hesapladık. Cem horizontal güç demek 100 Newton'a demek yani. Cismin tiyirlenmesini hesaplan diye B. Şimdi bir zatı berk berilen cismin tiyirlenmesini hesaplanmada biz şu formulamız ulananımızı massa köpeltilen tiyirlenme şuradaki güç cemi gücü almalıdır. Netice cemi güç ya da güç netice yani 4'den 3'e ayırdık. Cemi güç 100 oldu. Biz sonuçta 100'ü ulanmalı. Yani 4 ya da 300 ulansak bizim cevabımız yanlış çıkar. 100 Newton diye yani. Cismimizin ağırlığı 20 kilogramdı. Köpürtmek A. 20 neçe köpürtsek 100 olur. A dendir 5. Tiyirlenmemiz onda 5 metre paylanan sekund kvadrat. Cismin tiyirlenmesi demek 5 metre sekund kvadrat. Şimdi C. 12 sekundda cisim neçe uzunluğu geçer. 12 sekundda ben şu dağlarını ayırayım. Sekundda cisim neçe uzunluğu geçer. Yani uzunluk dendir. Bunu önkü videolarımızı seyredip bilirsiniz. Baştaki tiyirlik, köpürtmek vakt, koşmak, 2'den 1, köpürtmek, tiyirlenme, köpürtmek vaktın kvadratı. Bu formulanın ben nereden gelip çıkışını, suudunu hemmelerden düşünürdüm. Baştaki temaları seyredip görüp bilirsiniz. Yine bizim drone diyen için bizim tiyirligimiz başta bizim baştaki tiyirligimiz nol olmalı. Bu nol olsa vakt neçe olan ehemmiyeti yok. Nol olur. Onda x dendir. Değersi nol. Koşmak 2'den 1 köpürtmek. A bizim tiyirlenmemiz neçedi? Başta bir tiyirlenmemizi çıkardık. Yani 5. Böyle 120'ye bölüp çıkardık da 5. Köpürtüyorsan vaktimiz 12 sekund. 12'nin kvadratı demedim. 12'nin kvadratını köpürtüyor. Değerde bölsek 12'nin 2'ye bölsek 6 olur. 5 6'a köpürtsek ya da 5'i 10'a köpürtsek tapağı yok. Böyle 60 6'a köpürtsek 360. Ya da 5 6'ın 30 30'a 10'a köpürtsek 360. Ara geçen aralık 360 metre oluyor. Çünkü kısaca şundan ibaret. Bu formula biraz kıyınal görünen mümkün. Yani geçen videolarda ben hatta bunun suudunu hem düşündük geçiptim. 2'den 1 koşmak, tiyirlenme, köpürtmek vaktin kvadratı. Şimdi yeni bir misal işlerim. 5 kilogram cisim 6 sekundun içinde 30 metre
tiyirlikten 60 metr tiyirlige çen yukarılanýar. Cismin tiyirlenmesini hasaplan. B. Cisme täsir edýän güýç hasaplan. Jemi täsir edýän. C. Eger cisme 15 Newton sırtynma güýç täsir etse, onuň garşysyna jemi güýçün öňkü durkunda saklanmak üçin näçe güýç bilen itilmeli? Any işläliň şuýda. 5 kilogram cisim 6 sekundun içinde şundan şuna hareket eder. Tiyirlenmenin formulası nämedi? A deňdir soňky tiyirlik aýrýas başdaky tiyirlik V B paýlananan wagt. Deňdir soňky tiyirligimiz biziň 60, başdaky tiyirligimiz biziň 30. Wagtymyz näçe biziň 6 sekund. Deňdir 60'dan 30 ayırsak 30 paýlananan 6 deňdir 5 metr paýlanan sekund kvadrat. Bizim tiyirlenmemiz 5. Birinci soğanımız. Indi jemi täsir eden güýç hasaplan. Jemi täsir eden güýç B'de näme hasaplaýas? F deňdir massa köpelgilen tiyirlenme. Massamız näçe birinci cisimimiz 5 kilogram. Köpeldiýärse tiyirlenmemiz näçe? 15 deňdir 25 Newton. Indi C'ni hasaplaýyn. Biraz çylşymy bolmagy mümkinse şöyle bir cisim gözüňize getirin. Şu näme diýär cisme 15 Newton sırtynma güýç täsir edýär. Yani yer sırtıp şöyle. Yer şunu saklaýar. Şu cismi. Ýagny çekýär. Şoň öňe gitmesine täsir berýär. Näçe güýç bilen çekýär? 15 Newton sırtynma güýçi çekýär. Indi çekýän bolsa onuň garşysyna, şunun garşysyna näçe güýç bilen itmeli. Şeýle itilse ýa-da çekilse şolurda şu tarapdan etsem itdik bolar, bäden çekdik bolar. Ýagny näçe güýç bilen itmeli? Netijede bizim öňkü güýjümiz, ýagny öňkü jemi güýjümiz öňkü durkunda saklansyn. Jemi güýjümiz bizim 25. Ona şuýda şuna aýdar pozitiv tarap diýsek, bu otricativ tarap, ýagny F aýyrmak 15 deňdir jemi güýje deň bolmaly. Jemi güýjümiz näçe bizim 25. Öňkü durkunda saklanmaly jemi güýjümiz 25. F deňdir näçeden 15 aýyrdan 25, ýagny 25-den 15 guşýas, deňdir 40 Newton. Demek 40 Newton bilen itilmeli. Şonda bizim jemi güýjümiz 25 Newton bolýar. Kısaca Newton'un kanunları baradaky teori ve on bağlanışık masallar şulardan ibaret. Kanalımıza agda bolmagy ýatdan çykarman. Fizikada köpden bäri video goýmadyk, ýöne düşünmedik temalarymyz bar bolsa kommentariýlara ýazyp bilersiňiz. Sebebi tahyk ilmleriň içinde fizika düşünilmesi bir en kıyın predmetlerden biri hasaplanýar. Sağ olun, sağlıklı görüşelim.